Salam aleýkum. Salam aleýkum hemmäňize. Что здесь так темно, блин? Сейчас, секунду, исправим эту ситуацию. Kupa, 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 kupa. Ну, вроде бы indi нормально. Waleýkim salam. Waleýkim salam hemmäňize. Надеюсь, hemmäňizde все нормально. Короче, э, тема такая. Вот eşidendiňizler э, последнее время, да? Оказывается, Gurbanguly Berdimuhamedowyň neberesi Kerimguly Berdimuhamedow Angliýa celый bort samolýot bilen Angliýa okuwa gidigeli eken. Angliýaga. Oý, 21 22-nji ýyllarda hem gidip gele eken. Представьте себе. Целый kätde bort bilen gidigeli eken. Hawa. И здесь такая ситуация, да? 21 это коронавирус, 22 тоже коронавирус wagty da. И представьте себе, bizler 55 adam bir günde gömdük. O Kilyosda. A u smelo, spokojno zada gidi geldi. E, neberesi okuwa gidi geletdi. Представьте себе, блин. Несправедливо, да? Кроме всего этого, давайте вообще, знаете, с чего начнем? Men az iki ýerde efir açdym. YouTube kanalymda hem açdym. И TikTokda hem açdym. Ikisinde hem açdym. Aleyküm salam. Merhaba. Короче, просто bilesiňizmi, hormatly watandaşlar, men şuny aýtjak bolupman. Дорогие братья и сестры, да? TikTok ненадежная платформа. Абсолютно. Вообще не, не... Его можно купить и продать. О, Любой goýan TikTokda... Э, сейчас, секунду, отвечу. Любой TikTokda goýan wideoňa e, eleştiri diýmiz, kritika diýmiz, Türkmenistanyň hökümeti spokojno ony blokировать edip biledi. A YouTube, YouTube он демократичнее. Bu ýerde можно судиться, bu ýerde любой wagt öz e, не то что праваň качать edeseň, bu ýerde как-то все по-другому bara. Şonuň üçin я вас очень прошу, подписывайтесь э, zada. Erkin Garaýyş kanalyma TikTokdakiler e, sizlere ýüzlenip oturman. Пожалуйста, zadyma girseňizler, страничкама girseňizler, şu ýanda e, zat bardyr. Как там? Meniň YouTube platformamyň YouTube'uň surady bar. Giriňler, Erkin Garaýyş ýazyň ady и e, bütün движуха именно mende YouTube'da. Waleýkim salam. Waleýkim salam. Технология и наука. Короче, şu ýerde e, TikTokda biri soragan nereden sen? Türkmenistanly Lebapdan. Çarjow. Çarjowly. Çarjowly. И şu günki Türkmenistanyň alyp baryp oturan syýasatyna garşy bir adamlaryň biri. Скажем так. Блин, темновато как-то, bara. Че он так? Непонятно. O, zem, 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 наверное, zem. Senem çarjowly bolsaň, да? Вообще türkmenistanly bolsaň, хватает. Kaýsy mikroýondan ýüzüň znakomy? Kaýsy mikroýondan? Bahar mikroýona. Alişer siziň milletiňiz kanday? Это как понять kanday? Milletim ýahşy, super. Вопрос ne voprosa düşünemok. Türkmenistanda syýasat barmy? Syýasat ýok, döretmeli. Farap garyndaşyňyz barmy? Bar. Hazir nirdesiz? Türkiýede. Aile şirketi Türkmenistanda sto prosent. Alişer Alişer Marsdan geldikde Kimsin lan sen hiç hiç e, geleceği geleceğim yoktu ya. Kimsin lan sen hiç gelecek Bile ikilikçi yazma öğrensene bile. Напиши нормально. Gelecek eger-de если molçat prosto sussak gelecek ýok. Realnyý hem bolmady. Sen şöyle bir zatlar getirseňe ştoby wapşe garaňy düşüp duran bir ýerde. Gelecek bolmady. Это 100%. Если molçat и niçего не govorit, to kanaka gelejegiň gürrüňine tutmaz. U тебя нация какая? Türkmen men. И представьте себе, raz meni soramaga başladyňyz-a, dawam men otweçu sizlere. Garaňlar. Men meniň aslym, meniň bobalarym tekeler, tekinci. Если tire taýpa dejek bolsaňyzlar-da, tekinci. Men üç pokoleniýa, üç pokoleniýa Çarjowda önüp ösdüm. Moý ded, praded, pahan, hawa. Men это я третье поколение. Ded, pahan и men. Çarjowda ösdük. И мне вот это вот это sen türkmenmi ýok. Aýyr ony. Stulçy getir. Maňa bez raznicy teke, ýomut, ärsary, özbek wapşe bilesizlermi wapşe ne kolyşet. Absolýutno ne interesno. Maňa liçnost interesno. Što za çelovek, kakoý çelovek, ponimaýte? Wot što interesno. Bar bizlerde hem çarjowly çortlar bar. Zakir didi, TikTokda известные твари, да, короче, вот так скажем. Че их уважать, что ли? Topragymda. Juma Sapary tanysanmy? Лично tanyman. Juma Sapar bilen один раз bizler встретились, да, я его знаю. Я из, из Республик Каракалпакстан. Hoş geldiň. Arapmysyn? Ýok. Türkmen. Türkmen, arap emes. Ulan nerede boş insan varsa burada lan. Sen oturasan и meni göresen, gitjek ýeriň ýok. Потому что тебе интересно. Понимаешь? Aýlamaly şuny. Лучше kartasyny getir. Так, Zakir ýok, nerede şu anda? Çert его знает. Barmy u Zakir? Çert его знает. Bizlerem Marydan gelme. Hormatly watandaşlar. Еще раз повторяю, fark etmez. Türkmenistanly bolsaňyzlar ýetik. Milletiň önemi ýok. Bilesizlermi? Aý, Ýewropaga garaňlar. Ministr zdravoohraneniýa Indiýadan, Ýewropada, Angliýada da tak же da. Ösen döwletlerde millete garamydylar. Adamyň kaçestwasyna garadylar. Uwy bizerde ýok şo zat Türkmenistanda. Bizerde obязательно daýyň bir ýerlerde işlemeli, ministerstwada. Hawa. Ýokary dolžnostýa girmek üçin. Polny stol aýyr. Salam ben Türkmenistan Türkmen gardaşym. Aleyküm salam. Hoş bulduk canım kardeşim. Меня зовут тоже Алишер. Atdaş значит. Так. Dogry aýdasys hemme adamlar adam Hawa. Ýaş neçe? Ýaş Allanyň izni bilen 39-a girdik. Ýary Mary, ýary Buhara. И чё, а, что меняет это? Ýary, ýary ýary bolmady вроде бы, да? Ataň Ataň nereli bolsa, senem şo ýanly bolasaň, вроде бы. Полный чек. Убери его. Полностью убери его в ту сторону. Soraňyza jogap berdim, надеюсь. 38. Hawa. Seniň Ikram Ismail dep garyndaşyň barmy? Ýok. Ýok. Ikram Ismail ýok mende onak garyndaş. Tarapdan. Ýok. Ikram Ismail ýok. Главное, e, подписываться ediňler hormatly watandaşlar, hormatly вообще e, izleýjiler. Подписывайтесь, это для меня важно. Berýän О, молодец, спасибо. Короче, тема такая. Э, ýaz bakalym. Nämäni ýazyň bakalym. Короче, тема такая. Смотрите. Вот pandemiýa boldy-da bizlerde. Bizler e, köp öz watandaşlarymyzy ýitirdik. Ýaman köp watandaş ýitirdik. И до сих пор ýitirip oturypmyz. Последний случай aýdaman, ine Istanbulda bolan случай. Bir aý, ровно bir aý üçte ceset ýatan. Üçte ceset. И u cesetleri Нет, поближе его сделай. Еще, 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 еще. Тяни, тяни его. Arkasyna aýla. Бля, не в ту сторону, а в ту сторону. Ладно, черт с ним. Давай, вот так поставим. Üçte ceset ýatdy. Şu Türkmenistanda ýok, e, Turkiýada, Istanbulda ýogalan. И представьте себе, bir aý ýatdylar. Soran, ideýän ýok. Hawa. A kim, kim wesile boldy? Neravnoduşny adamlar wesile boldy, orta o aýtmaga başladylar. O ýaratmaga başladylar. I şondan soň ikitesiniň saýyby çykdy, garyndaşlary tapyldy. Hawa. A bitesiniň daş tapylmady ýa. Turkiýada şunaka kanun bar, e, bir aý hiç kim tapylmasa, hökümet öz özi oplaçiwit edip, ýaňky jesetleri jaýlydylar. Hawa, kimsesizler mezarlygyna-da. Indi garaňlar. Здесь все элементарно. Просто bizler hiç kime gerekmedi. Türkmen halky za rubежом hiç kime gerekmedi. Zyňyndy как бы да. Понимаете? Acı gerçek şu. И hökümet diýen aslynda öz watandaşlaryna daşary ýurtda içerde eýe çykmaly-da. Bizleriň görüşimiz это это вообще страшно. Eýesi ýok. Hawa. Biri kimsesizler mezarynda jaýlandy. Ne ne informirowany, garyndaş-gomlary agtarmadylar, tapmadylar. Näme üçin konsulstwa bizleriň ine Istanbuldaky konsulstwa ili же Ankaradaky posolstwa şu zada el koýup, öňe düşüp, garyndaşlaryny tapyp, hawa, şu ýerde jaýlatmadylar. Üstüne, bilinmän, mezar daşyna, hawa, ştoby Türkmenistandan gelip üstünde, hatя bir el-oýa edip, bir jaýlamak üçin-de, jaýlandan soň üstünde töwir kaldyrmak üçin. Amma maalesef ýok unaka zat. Şoňa bilinmän, Hormatly watandaşlar! Hormatly wapşe bir neravnoduşnyý adamlar! Munaka zada sessiz galmaly emes. Üç, e, üç kişi. Üç kişi. Представьте. И еще ýahşy adamlar kandy jaýlandy olar. Adamlar zyňyşdylar. Zyňyşdylar, pul zyňyşyp şolary jaýladylar. A pomните 55 adam öldi e, koronawirus wagtynda. Içkiden e, zähirlenip öldüler. Hiç, hiç biriniň jesedini alyp gitmediler. Kim kim şolary jaýlady Tursiýada? Sizler jaýladyňyzlar. Sizler hormatly sizler jaýladyňyzlar. Sizler zyňyşdyňyzlar. Bileslem? Sizler baryp ýatlap ýörepsizler. A neçen bitdi şu günki gün şunda öli gidip oturan. Prosta üstüne numerasiýa koýadylar. A kande onuň garyndaşlary tapady? Türkmenistandan gelip. Kande tapadylar? Nerden tapadylar? Bilemler neredeliğini ýatanyny? Bilmediler. Nereden informasiýany alyp bilediler? Bilmediler. Konsulstwa barsa bili bilenmi? Ýok. Men 100% uçotyny alyp barmadygyny bilemen. A w to vremya a Berdimuhamedowyň neberesi Berdimuhamedowyň neberesi Kerimguly Berdimuhamedow spokoýno Blät Angliýa samolýotda uçup okuw okuwyna gidigelet. Представьте себе. Вот такие дела. 21, 22-nji ýylda spokoýno uçup gidip okuwlara okap ýöredi. A для вот Понимаете, это как страшно. Bu ýerde adamlar как muhi dohnut. Hawa, a munuň o içkimiz içkim alyp gitmedi daže. Hawa, bir günüň içinde это большая tragediýa bolady siwilizowanyý ýurtda. Это большая tragediýa da, когда больше больше deseti çelowek ölende. On, on adamdan köp adam ölse, amma bizerde 50 adam ölse hem maňa neme karoçe da. A Kerimguly obязательно okamaly. Kerimguly Berdimuhamedow obязательно okamaly. Awa şoňa e, целый kätde blin samolýot beriledi. Awa Berdimuhamedowyň prawitelstweniň samolýodyny berediler. I daway oglum oka gel. Вот, пожалуйста. Вот это и справедливость по-туркменски. А sizler bu ýerde дохните как хотите, да, вот. Garyndaşyň barmy, ýokmy, кого интересует o. Hemmäňize salam getirdim topraklar topraklardan. Eyvallah. Özbekistan и Каракалпакстан живут туркмены свободно и хорошо, мирно живут. Узбекистан и Каракалпакстан живут, tamam. Туркмени свободно и хорошо, мирно живут. Ýok. Мирно это как понять? Это понятие растяжимо. Да, войны нету. Но внутри halkyň içinde e, kätte problemalar bar. Это, это, и, это и есть война, блин. Hemmäňize salam. Так. Türkmen, özbek и türkmen родственники есть на границе. За... Есть, но граница закрыта. Да, границы закрыты. Hökmede türkmen e, nime? Alişer hökmede türkmen halk göre gerek däl. Türkde hemme türkmenler ölse de 100%. 100% e, Tursiýada ölen türkmenler короче никого не интересует. Это примерно вот такого. И eger-de kim özüni individualny görüp oturan bolsa, ýaman ýalňyşady meselä aýdyn. Никто не индивидуален, bu diktatura hemmeňizler bir цвет de. Как-то вот так. Türkiýe. Hawa, men Tursiýada. Hawa, hawa. Adalat e, Türkmenistanda adalat ýok. Ýa 19 ýyl bäri KNB agenti onda. Короче, bilesizlermi? E, последний habarlarda e, prezidentiň охранasy awariýada ediler, ölediler-de. Bittesi öledi, bittesi hem konkretno e, Reanimasiýa düşedi. Habarlaryňyz barmy? Habarlaryňyz ýok. Ýa barmy? Türkmenistanda nime uruşmy başlady? Şu gidişinde hawa başly diýýän. Şularyň şu ed oturan halka zulumynda obязательно halk aýaklanady. Ne zaman? Ýaý, ot şundi dowam etse ýakyn zamanda. Istanbuldakilerden habar barmy? Kak это понять? Istanbuldakilerden kimlerden habar barmy? Ölenlerdenmi? Iki korumasy ölüyor onda haberim bar. Paža ikisi bilme ikincisi reanimasyada poka hiç kanaka habary ýok. Öldümi kaldymy ikincisi ama biri ahranasynyň twördo öldi Berdimuhamedowyň Serdar Berdimuhamedowyň zatdan çykadylar. Garabogaz nememi karoçe i basadylar gaza. Представьте себе prezident вот prezidentskiý kortej da prezidentiň ohranasyny minedron maşyny это современный и скажем так высокотехнологический maşyn bütün neme diýler al şoňa Короче, poduşka bezopasnosti hemme zady bar maşyn. Şonuň içinde öldüler. Значит, это как, как понять? Значит, skorost ketdädi. Это слишком ketde skorostda gidediler. Owa. Я не знаю, какая скорость должна быть, чтобы, bilesizlermi, prezidentskiý şonaka lýuks maşynyň içinde adam ölmesi, da? Owa, ýüzde gitseň hem, 120-de gitseň hem ölmüseň şonaka maşynlarda. Jeep bularyň minedronlar da w osnovnom. No şonda ölüpdiler. Представьте себе. Tak gowumy şatyr. Блять, сука. Вот men порой удивляюсь, да, вот смотрите, hormatly watandaşlar, пожалуйста, garaňlar. Bütün platformalarda TikTok platformamda hem i также YouTube platformamda hem diňe men, diňe men çarjow dilinde geplemen. Diňe men. Öň Farhad bardy. Hawa. Hazir только men kaldym. I wrode bu bilesizlermi, bilmen, mne kak by kažется da, вообще adamlar bez podpiski görediler. No, pažalsta podpisywaýtes. TikTokda en azy ýaýyn alyp baryp oturman. I также zatda ýaýyn alyp baryp oturman. Nemaly? Youtubymda. Pažalsta, TikTokdan giriňler meniň saýfama. Şo ýanda Youtubyň znaçogy bar. Basyňlar. Giriňler i Youtube platformama geçiňler. TikTokda bara klinus hemme wideolarym hemmesi hemmeden kritikam kak by pod sanksiýa durupdy. Bilesizlermi sesine şikaýat edediler, ýene bir zadyna şikaýat edediler, edediler, edediler. Owa. I ili sesini aýyradylar, ili aýyrtyradylar. Ýa was oçin proşu. Geçiňler Youtuba. Ine şu meniň platform Erkin Garaýyş kanalyma geçiňler. Şo ýanda meniň tusowkam, şo ýanda men birinji çykaran wideom şo ýanda çykaraman hormatly watandaşlar. Men şu platforma wapşe ynanman bu janly ýaýyn üçin hawa indi mundan soň bir ýerde açaman k çortu bara. Luçi şu ýerdäki awditoriýamy men janlandyraman. Ýa was oçin proşu. I şatyr dediler-de, şatyr şatyr giriňler lýuboý meniň wideoma hormatly hazirki ine şu janly ýaýynda oturan watandaşlar giriňler lýuboý wideom tekine iň azyndan 60-70 prosent şatyrdap ýazadylar. Şatyr ýene nime karoçi milletparazlyk edediler. Ýa ne znaýu. Men budu budu taki dalşi gidemen. Meniň ene dilim şažow dili. Hawa. I mne ne interesuет, hawa, кто что обо мне думает, да? Честно сказать. Есть у меня цель, öňümde koýdum и буду добиваться и все. Türkmenistan, Özbek, Şatyr götür tak, Özbekistan, Özbekistana и Казахстана много национальностей есть. Мы дружно живем, все. Условия достойны. Ну, я рад за вас. Я рад за вас, никаких проблем. Hawa. Я rad za was. Ohranalaryň ady kim? Жесткая судьба. Привет, привет. Ohranalaryň adyny aýdaymy sizlere? Давайте попробую, azı men açayyn. Так, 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 так. Сейчас, sekundu, men sizlere ohranalaryň ady bar bolsa. Сейчас я вам şu ölen ohranalaryň Ýok, wrode bu atlary ýok. Atlaryny ne wyýasnili. Atlary ýok. I nime? Men seni öz dilde Sag bol brat. Sag bol. Men seniň öz diliňde gepleşmegiňe privetstvuyu. Уважаю. Sag bol brat. Также взаимно. Уважаю тех, кто уважает меня и meniň ene dilimi. Спасибо. И иногда şunaka радует, да, ene şunaka adamlar, которые есть, блядь, akly başy ýerinde adamlar, da. Türkmenleri deport etseler gowy bolardy. Türkiýeden türkmenleri deport etseler boljak zat aýdayym sizlere. Türkmenistan вот реально вот alsynlar az adu tutdular no situasiýa kanaka deportasion lagerlarda Bizleriň konsulstwa absolýutno hiç kanaka hiç zada jogap bermediler. Awa. Özleri geldiler, my ne winowaty dep, awa, daže garamedilerem. Bilesizlermi, öz watandaşlaryna. I eto nämä ýol açady? Hemmesi şo ýanda galady, deportasion lagerde aýlardyr, ýyllardyr galyp ýörýänler bar, daže 2 ýyldan bäri ýatanlar bar deportasion lagerde. Teper smotrite, Wdruk, wdruk realno deportasiýa başlasa türkmen halky Tursiýadan ýaban ýaban şuba düşüp srazu же otpravka edip başlasalar hawa Türkmenistana Türkmenistan prosto bara kollaps bolady bu ýanda bilesizlermi konkretnyý kollaps bolady şu hazir içerde kalan Türkmen halkyna iş tapyp bilen ýoklar. Şu ýandaki ýazy kalan adamlar, çykybilmin kalan adamlara iş tapyp bilen ýoklar. I Tursiýada paçti şto bir million, может даже i köprakdyram. Hatya by ýarysyny obratno uzatsalar, wsyo, Türkmenistan bara realno hökmeden bile oturan realno Tursiýadaky türkmenler Türkmenistana gelseler, sto prosent ne to što pereworot da halk aýaklanjagyny bilediler. Şoň üçin maksimalny türk hökmedine haýyş edediler, şu watandaşlary çykarmaňlar, deýmeňler, postaraytes dep. Nu muçuýut halky. Bilesizlermi? Dokument bermediler, legalizowasiýa edip bilmiseň. Deportasion lagerlerde özüň baş-başa galasaň öz problemaň bilen. Oti hökümet şo zady çözmeli. Siz Türkmenistana barsaňyz nime bolady? Öldürediler. Skajim tak. Öldürediler Türkmenistana barsam. Давай так скажем, samolýot gonady, trapa getirediler. И krasnyý dorožka bilen Alişer Sahatow wstreçat eder. Также любой bitta aktiwisti Dursoltan Taganowa, Nurmuhammet Annaýew, Ahmet Rahmanow, Talyp, Akmurat Öwezow, Atamurat Saparow bilen bisçime kimi ýadyndan çykaran bolsam ne obessuýte, nu hemmäňizi aladylar. Twörd ene şonda edip trapda wstreçat edediler bizleri. Neme türkmen aýaga galmydy korkak. Neme üçin korkak? Ine bize sizler ine men türkmen. Men sizleriň ine karşyňyzda hazır ine dogrulary aýdyp durupman. Pažalsta. Takže i tapylady. Hazıram ine Güljemalyň enesi bizleriň bir watandaşymyz kyzyny öldüripdiler-de, skažem tak. I bilesizlermi? Özi winowat dep goýupdylar-da. Özi winowat. Biri öldi, özüni zyňdy. Hawa, biriniň kwartirasynda, hawa, kwartiranyň içini suradyny görseň, onda konkretno hemme zat her ýere razbrosany. Hawa, i özi winowat. Bu men sizlere aýdaman. Muňa winowat adam bar, hormatly watandaşlar. Podozreniýe konkretno bar. I это Kak tam ýego zwali. Karoçe ýegenlere baryp, ýegenlere hem emes, şoňa približonny adamlara baryp degedi bir ujy. Al ony hem obязательно Youtube kanalymda Erkin Garaýyşda men ony obzor edemen. Pažalsta, podpisywaýtes. Kim azy görüp oturan bolsa, pažalsta podpisywatsya ediňler, hormatly watandaşlar, hormatly Podpisçiklar, izli oturan adamlar. Iş tapylady, Arkadag metjit gurady 400 million dollara. A. Geçiresler meni. 400 million dollara o metjit kurady o metjit. O Türkmenistanyň býujeti e, Berdimuhamedowlaryň liçny kisesi, понимаете? Это, это, это их деньги, это не ваши деньги, hormatly watandaşlar. Eger-de sizler şony trebut edip bilmeseňizler, sorap, talap edip bilmeseňizler, to, конечно, это их личные деньги, как хотят, пожалуйста, ine, Arkadag şäherini kurdular. Haly birinji etapy, al ikinji etapy bar. Ikinji etapy hem это 2 milliard dedilermi, 3 milliardmy pul dediler. O birinji etap 5 milliard dediler, это вранье, ondan daha köp çykdy. И bilesizlermi, если Blin, вот честно, da, men hiç eşitmedim da, вот Putin bir какой-то özüne город, хоть и diktator konçennyý bar, özüne город, вот как он, Berdimuhamedow tak da bir ýerde özüne город kuranyny eşitmedim da. Tam villa kuran, ýene nime, aýlasaňa şuny. Villa kuran, ýene nime kuran. No, как Berdimuhamedow da, вообще özünden gidip, özüniň pogonýalasyny bile Arkadag şäheri bilen. И представьте себе, смотрите, здесь еще э, э, здесь немало такая э, маленькая деталь. Türkmen halky şu günki gün э, примерно Lebap Aşgabat, Lebap Mary ili Taşauz Aşgabat poýuzda, poýuzlar. Poýuzlarda zaýçikim gidip ýürepdiler. Owa. Biletlerde kassa kassalarda bilet satylmydy. I wagonlar köne. No bu oňa garamadan taza reýsleri açmyn, taza ýollary oňarmyn. Bu bile 30 kilometr Aşgabatdan Arkadag şäherine 30 kilometre, 30 kilometre metro ötürjek bolup oturan. Aleýkim salam. Za çiý babki bu delat? Kimiň teňňesine ededi? Öz aýlygyna edämi? Ýok. Za şöt býujet ededi. Býujet. A býujet olaryň ine sag eli kisesine saldy, eto býujet. Düşündiňizler? A вы живите как хотите. Daway wot men Çarjogly bolansoň prosto sorajak da şu ýerde Çarjogly oturan bolsa pažalsta ýazyňlar. Neçe kilometr sizleriň Çarjow ösdi, uzaldy? A? Wot soňky dawayte on ýylyň içinde alamyz. Neçe kilometr ösdi, uzaldy? A? Kätdeldi Çarjowyňyz. Bir kurlan ýer bar. Bitta kurlan ýer bar we hem aeroport i onuňam prosto bir gapdalyna 22 dom diýmler, panelni jaýlar kurdular. Samyý dişowyý 47 kilometr pizdeş i prowokasiýa blýat. Samyý dişowyý panelni jaýlary kurdular. Bilesizlermi? Samyý dişowyý bar a Konçennyý vlast blýat ädi biledir on zady şu. I şony hem adamlar bar şu ýerde on ýyllap işläp gidip şu panelli jaýlary aladylar. Ikki bal üç bal zemletreseniýa. Kak kartoçnyý domik ýykylady bara tek indem sizler galaslar. Ýeşe 10 ýyl şo üçin şöyle işläp ýörepsizler. Понимаете? Vallahi. He sen Çarjowly Aman var Anwar Bazarow. Aýt maňa şo aeroportdan başga это это 3 kilometra maksimum. Şu 3-4 kilometrden başga Ine şu 22 domdan başga Çarjowda nime guruldy? Ýazyňlar pažalsta. Erkin Garaýyş kanalymdaky watan izleýjiler i takže sizler TikTok TikTokdaky izleýjiler. Başga nime edildi? Wokzal wokzal bara o sowetskiý döwürden bäri kalan wokzal Çarjowda. Vsё. Ony prosto aldylar, deşini obşiwka geýkizdiler, gutardy. Açyňlar ýetmişinji ýylyň suratlaryny, ene-atalaryňyzyň, segseninji ýylyň suratlaryny, altmyşynjy ýylyň suratlaryny açyňlar, albomlaryny. Şo wokzal. Hiç üýtgän bir ýeri ýok. Ýalňyşmy aýdyp oturman? Wot Garaňlar. Wot şu ýerde hazir Oguz Türkmen çotko ýazdy da. Naoborot Dünýä bazar otherachili. Smotrite. Тут такая tema, samyý şepetilnyý temalaryň biri. Çarjowda bardy Dünýä bazar. Dünýä bazarymyz bardy. I garaňlar. Daway wot skažem da Çarjowyň göz bebeýidi o. Türkçe aýdanda Çarjowyň göz bebeýidi. Imenno zat neme ol dünýä bazarymyz. Bütün Taşauz, Mary, Aşgabat, Balkan bütün 4 5 4 welaýat şu ýandan gelip alyş-berişini edetdiler. Neçe bir otsegi bardy. Realno dünýä bazardy. Adamlar prosto naprosto klinuzda bitta türsüde geletdiler, bitta türsüde geletdiler imенно şo ýana bazara taçkaçy bolup i klinuz 3 ýyl soň hawa bitta jaý, maşyn, hawa semeýny bolup i şo ýanda biznesini aýlytdy. Bütün çarjowy aýlytdy bir, bütün biznes şo ýanda dönetdi. Nemşe etdi Berdimuhamedowlar? Böleklediler. Bitesini çöle köçürdiler bazary bölekläp. Beşinji bazar açdylar. Awa, zadyň öňünde тоже çölüň içi bilen. Awa. Kim barady? Kim barady? Kim barady? Bahar, baharda bazar bardy. Rasхерачили ony. Awa. Hemme zat ededi. Wot inanyňlar, klянусь otman, hemme zat edediler. Ştoby bara Konkretno bilmen Çarjowy bu hökümet ýagşy görmedi Çarjow zadyny Lebap welaýatyny absolýutno ädi bilse gnaýit etjek ädi bilseler aýrymjylyk aýtjaklar Daway şu gün men hiç kimi almaýyn Floki näme bir suý prosto bir açy görüp otman şu gün Erkin Garaýyş kanalymda Youtubeda Не обессуй, Бака. Men seni очень уважаю, ты хороший человек. Ну давай men şu şunda açayyn. Hawa. Ýazyňlar, поговорим так, да? Pikirimizi paýlaşaly. A soň asta ýuwaş men по-другому буду делать, Allanyň izni bilen. Nesip bolsa. Saparmurat Nyýazow nerde? Saparmurat Nyýazow jähennemde. Jähennemde, jähennemde hem ýansyn. Şu günki bizleriň situasiýamyza 100% Nyýazow winowat. Nyýazow. Потому что şo sistemany kurup giden adamlaryň biri şo. Şu günki sistemany. A bilesizlermi, вот самое вот обидное, да, во всем, не то чтобы обидное, огорчающее şu zadyň içinde, to что bizleriň halkymyz sessiz, bilmän, korkak deseň, да и korkak deseň это неправильно будет. Но nime nime üçin bizler nime üçin bizler bile как бы как бы rakom ýaşamaly? Почему так? A? Почему bizler bizler şularyň aýdyp oturan zadyna. Okeýlemeli, tamam demeli, tamam seniňki dogry i wapşe seni Berdimuhamedowlary öwmeli blät çapak çalmaly. Počemu? A? Когда on o когда u bizlere tok zulumdan başga isat eden ýok. E ýurduň içinde hem, ýurduň daşynda hem. Izzet etmedik. Izzet etmedik. Birinji prokol. Türkmen halkynyň birinji prokoly. Men sizlere ýatladaman. Ýadyňyzlardan benzin beretdi. Besplatny benzin bermäge başladylar. Niyaz e, Berdimuhamedow e, prestola gelende, prestola emes, e, öz postuna gelende, prezident bolanda nimşe etdi? Benzini besplatny berdi. Potom nimşe etdi? Bir ýarym ýylmy, bir ýylmy berdi. Rezko aýyrdydan atmenitetden on esse benzini göterdi. On esse. Rovno deset raz benzini kaldyrdy ýokara. Dogrymy? I bilesizlermi? Korkup etdi ony. Şo karary korkup etdi. Pikir etdi halk aýaklanady. Maryda boldy zdwişki. Maryda ýalňyşmasam Kim Marydan bar bolsa şu ýerde pažalsta ýazyňlar. Maryda bir kakoýto zady ýakdylar. Toýly Baýramalyda bir zapravkany ýakdylar. Ýadyňyza düşse. Teper Lebapda awa ses çykdy, ama zapravka ýakylmady. Halk ustakaýyn tätdiler halky. Halk hem emes, opredelýonnyý ýerlerde, opredelýonnyý bolan sluçlarda ustakaýyn tätdiler. I bizler el-ele bolmadyk. Daway skažem tak, Mary Lebaby ne podderžal, takže Lebap Maryny i karoçi basdyr-busdur boldy i ümsüm boldy. Ondan soň Bu aşalet etdi i gitdi mundan soň kararlar. I spokoýno ogluny getirip goýubildi. Islerem owa anayasa dediler Türkiýede Türkmenistanda konstitusiýa dedi. Prosto aldany nasral na etu konstitusiýu islere dokumentam bermen dedi. Daşary ýurtda. Konstitusiýa neme dedi men bar wagty meniň aýdan sözüm. Elementarny sizlere ýadyňyzlara düşse sizleriň maşynlaryňyzy obyçny maşyn zatemnenka bolmaly emez dediler. Men liçno özüm postradal şo situasiýadan. I ýadyňyzlarda bolsa hemme maşynlary arestowat etdiler. Arestowat edende hem za što zatemnenka bolmaly emez aýnaňy bize seni alyp gitýäs edara Aňyrda gürleşeris diýip ýalan bilen girkizediler. I döwüp çykar diýdiler. Aýnaňy döw, i soň çykar diýdiler. Çyk diýdiler. A sen sorysaň, ne nerde onuň karary? Nerde? Вот этот karar, blядь, где on? Görkez maňa. Ýok diýdi. Görkezme ýokardan diýdi. Ýaşulynyň aýdany diýdi. Biz ony blядь kagyza goýup bilemizok diýdi. Döwüp çykar diýdi. Wsё. Понимаете? I çünki gün Aşgabada hem gara maşynda giribilmisler. Pažalsta sizlere. Sizleriň sessizligiňiz, sizleriň hiç zat dememegiňiz. Sizler turist, hemmämiz turist. Türkmenistanyň içinde ýaşap ýören halk owa Aşgabat Aşgabatdan başga hemmesi Türkmenistanyň e, Aşga öz öz paýtagtymyza turist i wsё. Başga helaýda bolmady. I spokoýno bize razdelýat edip bererdiler. Taşauskilere özbek diýdiler. Çarjowskilere şatyr diýdiler. Maryskilere marruf diýdiler. Balkanskilere hem takoý že özüniň sözi bar aýda duran. Bilesizlermi? I Aşgabat bilen kalan tört welaýatda sosialnyý razryw wot takoý. Bilesizlermi? Wot çesno. Men uwažaýu ahalskileri, aşgabatskileri. Meniň üçin nikakih problem. Nerden bolanyňda neme. No. Есть такая вещь, da, kaçan şu hökümet osoznanno paýtagty paýtagtdakilere bütin zatlardan paýdalanyp biler, peýdalanyp bilerler. A kalan welaýat skažem tak, da, agzyny suwuny akyzyp otursa, Sen podsoznatelno, это na podsoznatelnom urovne da adamda nenawist döredi aşgabatskilere. Bilesizlermi? Nenawist döredi. Почему? Потому что sen maşynyňda paýtagtyňa baranda seniň maşynyňy salmydylar. Aýdadylar, bolmydy. Girip bolanok diýdiler-de. Okey, sen girdiň içeriye. I her ädimde seniň dokumentiňi barlap otursalar. И раз sen, бля, рожей не вышел, да, блин, чуть-чуть страшновато, и ты ему не понравился, да, ýaňky, скажем, мента. Seni deport edediler Aşgabatdan. Это нормально разве? А? Şöyle bir de sorag ýazypdy. Üke, semýaň barmy? Bolsa, şolara garap žizniňi tadyny tadyp ýaşasaň bola diýýär. Da, semýam bar, semýam ýanymda. Öz öýümde men. No, şu ýerde şunaka situasiýa bar. Adyň nime ol seniň? Gülşat. Gülşat apam ükem siz garaň. Meniň beçelerim e, вообще men beçelerimiň gelejegi üçin göreşýotman. Men haçu ştob meniň beçelerim bu zada bu zat olara kalmasyn. No görüp oturtdylar az Meniň edip oturan mücadelemi, hawa, takže pacanlar bilen edip oturan, hawa, bizler o çom govorim, milkom eşidip oturupdylar. Ine men hazir şu ýerde zalda oturyp, prýamoý efir açyp oturupman, a beçeler na komnatada öz işleri bilen. No eşidip oturupdylar. Düşünesizlermi? I maňa garaňlar. Men patriot. Öz ýurdumyň patrioty. Men ýagşy göremen Türkmenistanymy. Şu baýdagymy ýagşy göremen. Halkymy uwažaýu i wot çesno lýublýu da. Ponimaýete? I maňa bilesizlermi obidno kogda blýat bitta semýa wot takim obrazom blýat bizleriň ýer asty ýer üsti baýlyklarymyz bilen rasporýažatsa edediler. Kaçanda bizlerde blýat trillion problemamyz bar. Millionam emes trillion problemamyz bar. I birini hem çözmediler. Olar keýpine göre ýaşadylar, a bize bu ýerde stradat edemiz. Это разве нормально? Tamam, okey, men sustum, men kapatdym, всё, men ýok, ekranlarda netu i также hemmesi zakryt. A kto будет problemy reşat? Kakiýe problemy diýseler, dawayte naçnýom Türkmenistanyň içinde. To, što bizler öz paýtagtymyza, skažem, turist. Wraçlaryň bespredely. Ine, Süzanna Kadyrowa, şonuň ogly. Pažalsta, wraç ýalňyş operasiýadan beçäniň aýagyna ýalňyş spitsa takan i wsýo. Beçe inwalid. 700 kilolyk üstüne derweze kaçdy. Понимаете? Никто не несет ответственности. Давай, muňa hem göz ýumamyz. Erte seniň beçäň bolup biledi. Dogrymy? Hı? Zarubežda, daş, daşary ýurda çykanda konsulstwa näme üçin öz funksiýasyny ýerine ýetirmedi? Eger-de öz funksiýasyny ýerine ýetirmejek bolsa, Ýa etmeli işini etmejek bolsa, almaly otvetstwnosty almajak bolsa, da naher maňa bu hökümet? Türkmen halkyna bu hökümet naherin nujn ow? Ponimaýte? Naher? Prosto naprosto Rebet, hormatly watandaşlar, bile podumajte вы sami ow, zaçem tada şular bizere gerek? Da idut oni, para, idut oni, blin, k çortu, da, skažem tak. Ой, не, вы, не выражаться, блин. Да к черту идут нахер. Хватит, может, что? Брат, э, поверь мне сам. Спасибо, Дуся. Брат, поверь мне, са, э, мне, поверь мне, самый, э, самые ашхабадцы от этого, э, от этой, от этого, от этой системы устали. Местный народ ничего не решает, только ихнее. Я вам вот так скажу. Мы решаем. Не забывайте, мы решаем. Давай вот так скажем. Amanda boldumy problemasy? Amanyň problemasyny hawa, aşyra aýtmaly. Ýöre gitdik şu Amanyň problemasy üçin bize şu şunuň ýanynda bolaly. Lýuboý situasiýada bize ýanynda bolaly demeli. Hawa, neme bolsa türmä gitmeli bolsa hem bile gideris. Gördüňizlermi? Aman hakly. Vsё, za него stoim, rebята. El-ele naher nimşe etseler etsinler naher. Понимаете? Смотрите, vsё elementarno. Neçde ment bar? Hı? Neçde ment bar? Vot bizlerde gorodskoý otdelda da birde zdание, skажем, da. Vot napiçkать их, da, skажем, tysячу mentov. A narodu skolko? Halk kança? Vot takaya gorstka, ene şunçikkine ene adam, blât, millionlary tutup oturan. Millionlary tutup oturan. Hatda bileseňmi, do takoý stepeni korkuzan halky, do takoý stepeni halk korkady, şto, blât, beçesi öledi. Vot beçesi öldi, owa, i ment winowat, Allahdan gelen. Näme edip biles? Ilaýowy min ýatan ýeri ýagty bolsun. Вы чё, ребята? Вы чё делаете, o? Şumu bizleri Eý, arkaňyza garaňlar taryhyňyza. Türkmenleri görüňler o. Bizler nimeler bilen göreşdik? Bizler bizleriň bizleriň bile ata babalarymyz ena bilen nimeler etmediler? Öý. Вы чё, selçuklar, blin, ço toka ne delali o? Bizler hiç kimden çekinmeýän. Şu günki güne geldik, beçeňi öldürip oturtdylar, beçeňi eliňden aladylar. I wapşe bespredel işledi oturtdy bu hökümet dep bizler owa adalat koraýan dep. Let ýok, Allahdan gelen owa nümşedi bilemiz. Açnitесь, o. Açnitесь, o. Если ne açnetесь, blin. Hemme zadyň içinde on ýyllap, 15 ýyllap, 20 ýyllap Tursiýada işläp ýörenler bar. Beçeleri bu ýanda Türkmenistanda 20 ýyldan bäri owa sakgal çykyp öýlenip už nebereli bolup ýörepdiler. Alyp ýerde işläp ýörepdiler 60-65 ýaşynda. Это нормально разве? Alişer nesip bolsa paýtagt Lebap bolýa 2026 ýylynda. Eger-de paýtagt Lebap eger-de halk saýlasa to nikakih problem. Blät nikakih problem halk dawayte wmeste wot eto Lebap bolsun ili že Aşgabat Aşgabat galsyn ili Mary bolsun ili ta kakaýa raznica nikakoý blät nikakoý raznicy daway çölüň ortasynda bitta paýtagt guramyz nikakih problem no sut ne w etim blät Sut w tom, to što bu oturan zady aýtmaý diýip aýtmak problema sizlerde köpüňizde da ýüzde bile 90 prosentinde bile. Salam aleýkum. Aleýkum salam dost. Kä bular gelip spesialny ýazady şu temada sizi gepletmek üçin bilesin. Bile oturtmam men. Bile oturtmam. Şonuň üçin spesialny gepletjek bolup ýazadylar. Ýazabersınler. Otwetim. Bu temada ýalňyş bir nime berseňiz, düşündiriş berseňiz, şondan peýdalanmak üçin. Bilemem, bilemem dost. Bularda Короче, bular edip bilseler meni separatist etjekler. Owa, ili же в этом роде da какой-то bir kötü ýaman imaj berjek bolup otyrlar. Men sessiz aldym, siz geplep oturaweriň, meň podpisçiklarymam gelsin. Eýwallah, spasiba. Hoş geldiň Guwanç. Alişer dosty kanday? Пойдет, пойдет, нормально. Сам как? Живой, здоровый. Нормально. Здоров. Че там? Ýagşymy dosty sen? Нормально? Şükür. Hamd bolsun Allah'ıma. Haý el dosty. Azamçik hoş geldin. Salam aleýkim. Aleýkim salam. Aleýkim salam brat. Hoş bulduk agam. Agam gollaýan. Hemişe ýanyňda. Eýwallah brat sag Kim şu halkyň içindäkini seslendirýän bolsa men gollaýan baryňam. Spasiba. Dogry aýtýaň hemme zadam. Enşallah halkyň hemmesem aýaga galmagy gerek däl belli bir bölegi düşünip ýetse boldy. Indi Nesip bolsa. Gara, şu ýerde şunaka situasiýada aýaga galmak diýende garaňlar, gitdik uruşa ýok, ow, prosto aldylarmy şu hökümet seniň bir zadyňy aldymy? Git do konca. Do konca git, prosto trebowat et. Meniň hakkymy aldyň dä. Düşündiň? Meniň hakkymy ber dä. Işör-de, Azamçik, Dusýa, ýene başga, Aşyr, Aman hemmesi prosto çyksyn, seni podderžat etsin. Sizler podderžat ediňler. Do konca gidişiňler. Do konca, soňunaça. Netijelendiriňler-dä muny. Ponimaýete? Ine nimäni aýdylady. Ine sizlere nime aýdylyp oturan. Öz hakkyňyzy koramagy öwreniňler. Öz hakkyňyzy ýedirmemegi öwreniňler. Ine nime diýilip oturan. A bizere o çesno da o TikTokda bizere ýaman imaj berediler. Owa. Watan dönügi de. Bize uje mene çesno aýtsam bu zat aýtmakdan hardym. No ýene bir ezek aýdyn. Watan Bu bizeriň halkymyz, Watan bu bizeriň baýdagymyz, Watan bizeriň topragymyz, opredelýonnyý çyzylan topragymyz. Düşünesizlermi? I owa ine şu Watan. No ne kak Berdimuhamedow. Eger-de Berdimuhamedow Watan deseňizler, onda Nyýazow öli gitdi, znaçit Watanymyz öldi bolamy? Это же glupo. Dogrymy? Это glupo будет, когда bir kakoý-to bir adamy watan dep goýsaň bilen. Halk halk hökümetden beýikdir ýadyňyzdan çykarmaň halkymyz halk hökümetde işleýänler olar halkyň üstünden seretmäne goýlan adamlar däl olar hökümetde Puluna, aýlygyna işleýän adamlar halkyň hyzmatkäri. Hemişe aýdyp gelýän muny. Ýadyňyzdan çykarmaň olar siziň hyzmatkäriňiz, biziň hyzmatkärimiz. Sto Hökümetde prosent. işleýänler. Iň ýokardan iň aşagyna çenli. Eger Watan diýýän bolsa şu Serdaram Berdimuhamedowam taşlap gitsin. Göni saýlawa girsin. Taşlap gitmäne göz çatmasa-da göni saýlawa girsin. Hakyky. Garşydaşlaram çyksyn özlerini tanatsynlar. Bir kanal şu garşydaşlaryny halka tanatsyn. Türkmenistanyň telewideniýe bir kanaly şoň garşydaşlaryny tanatsyn. Kim nirden çykan, näme etýär, näme etjek bolýar, näme edip bilýär. Erkin azat gürlesin. 100%. Soglaşuсь. E kim bolsadam kim ol garşydaş diýýän kim çykýa ýok däla kim bolsada bar şo taýda o biziň ýalylar saýlanmaz a halk näme etsin o biziň ýalylar biz diňe gürleýäs biz halkdan biri aktiwistler hem. Indi ot garaňlar dawayte ot çesno skažem da hal öwneçe Bu bize montirowat edip oturtmyz. Aktiwizm, aktiwist. Bütün dünýäde normal olan, normal bolan zady bloger bize şu gün şu zady türkmen halkynyň içine monte edip oturtmyz da, montirowat edip oturtmyz. Beslem? A bütün dünýäde uje dawno bar. Ine Uzbekistanda daway wot Uzbekistandan müňlerce blogeri bar. Ýüzlerce hem de müňlerce blogeri bar. Ýüz, может beş ýüzlercesi içinde realny blogerler da, kotory ýahşy kontent çykaradylar. Obýasnýaýut hawa, öz pikirini paýlaşadylar da. Ponimaýte? A Türkmenistanda bloger diýende kloun göz öňüne geledi. Wot çesno da. Daway blogerlar türkmen Türkmenistanyň blogerlaryny alamyz. Sizler maňa Türkmenistanyň içinde bitte bloger aýtsaňyzlar, okey, kontent köp. Bar komediyny içinde politiçeskiý ýok. Nowosnoý ýok. Ponimaýte? Hatya by kakim-to kraýem w lýubom sluçi bir bloger w lýubom sluçi şu günki hökmediň äde oturan ýalňyşyna gelip biragaýmaly. Bolagaýmaly w lýubom sluçi. Kaýsyňyz gördüňizler hatya by kakoý-to namýok, prikol türkmen blogerlarynda, Türkmenistan blogerlarynda şu hazirki hökmediň äde oturan bespredelina. Ili wapşe Bitte prikol Berdimuhamedowlara tarap kaýsy bitte blogeri gördüňizler aýdyňla maňa. Şatlyk bara biri ýazan şatlyk. On on wapşe nikto i nişto. Ponimaýete? On wapşe konçennyý blin daže blin ýa ne znaýu ýa sizler bloger ony görjek bolsaňyzlar men zat demmen. Tik tok gadagan dämi Türkmenistanda? Şatlyk we şatlyk ýalylar nädip tik toga girýär? Näme üçin gadagan gadagan tik tok gadagan bolansoň şolar tik toga girip wideo çekip neme edip bilýärler kafeler ýa-da restoranlar reklama etýärler tik tokda ýöne tik tok gadagan dämi Türkmenistanda näme üçin şolaň habaryny alalaklar? Sorag ýüze çykýar. Wot, wot garaňlar. Aýt aýt Azamçik. Ýa gutardyňmy sen? Смотрите. Давай вот скажем, да? Türkmenistanda вот просто mende elementarny sorag. Garaňlar, meniň neme üçin men TikToky nenawižu, da? Потому что TikTok kitayskiý bara, muny şuny satyn alamlar bilmen. Soňky koýan wideomy sesini žaloba edipdiler. Hatda men ne aýdym koýdum ne başga. Это bir minut 20 sekuntlyk meniň aýdan sözümdi. Теперь смотрите. Вот честно, ýerli milli tik e, zat YouTube oňardylar Türkmenistanda. Ýerli, hatя oňarmydylar, satyn aladylar bir какой-то programmany i ýerli milli Youtube etseler. Vot çesno, ady kandy bolady? Vot çesno, vot prosto raskinem da. Kandy bolady ady? Vot Dusya, ine Azamçik nime bolu biledi ady? Arkadag gup. Karoçe garaňlar. Men porazmyslil da, blin, tapyp bilmedim realno. Arkadag yup. Arkadag tup, Gurban tup, Gurban ýup, Serdar tup, Serdar ýup. Wot mnogo wariantów da? Gurban tube. Prosto şony şo wideomy sesini bile žaloba edipdiler. Представьте себе bile wot. Şonuň üçin ýaman göremen. Buýur. Buýur Azam. Vpn ulanyp senem gir diýipdir da biri vpn gadagan dämi? Jenaýat dämi vpn Türkmenistanda? Şoň üçin garaňlar. Youtuba geçiňler. Meniň liçkama giriňler. Pažalust şu ýanda Youtubyň emblemasy bar. Basyňlar. Hawa. Youtuba geçiňler, podpisywatsa ediňler. Youtubdaky izleýjiler, pažalsta, sizler hem podpisywatsa ediňler. Hawa. Youtubda %95 prosenti biz podpiski göredi. Youtube, TikTok men sowmest edemen nasip bolsa. VPN. VPN. Garaňlar. Obhodnoý da через VPN giresler, obhaýt edip giresler da zapretleri. No oýam besplatno emeze. Sizler satyn alaslar ony. Dogrymy? VPN-i. Hawa, meniň soňky eşişime görä 50 dollar. 50 dollar, 30 dollar arasy da VPN-i alaslar. Amma. Netijede sizlere zapreta YouTube görmek Türkmenistanyň içinde. Besplatnych mnogo. A besplatny a besplatny açamy? Ine şu platformalary TikTok, e zat, YouTube, Twitter açamy? 50 dollar dogry. Açmy diýä? Şunaka ýagşy platformalary, который i znaniýa alybileseň. Da elementarny mesler aýdyn, YouTube. YouTube'da sizler prosto-naprosto kir maşynyň bozulanda nime boldugyny bilmeseň, sesini eşidip YouTube'da ýazasaň şunaka sesede oturanda wideo çykady öňüňden sen şoňa görä remont edibileseň. Понимаете? Вы о чем, блин? YouTube. YouTube gerek. Это социальная такая платформа, Который blin hemme zat bar. Hemme zat öwrenip bilesler. Еще demokratiýa nimeligini öwrenediler. Aka. Da. Maňa birde ýagşylyk etseňize. Aýt. Şu ýerde hazir Armana Alişir diýip ýazan ikilikçi bar meniň adyma. Özüne feýk hesap açan. Şony ignor edip zyňsaňyza kanalyňyzdan. Aa. Aa sen ýazdyň dutma. Hesabyny. Men size sen sellep gepleşemem diýe. Onay. E, men hem şoňa düşünmedim ama engelledim. Ekin ekjek bolsaň erkek erek. Nime? E, ekin ekjek bolsaň gerek. Ekin ekjek bolsaň hem YouTube gerek. Owa. Hä. Karoçe net naşet Netflix'i da e, Türkmenistanda özüniň Netflix'i bar. E, Horjun TV mi bilin, Horjun bir zat mı bilin. Bar olarda hem. Bilin men araşdyry görmedim ama araşdyry göremem. Men 100% uwerен yüzde Почти 80-90 prosentinden nawerno wsö çerez Arkadag bu ýanda arkada gazet açaslar Türkmenistanda gazet açanda şu saýfa bolsa ene şunda listi bolsa birinji öň listi bolsa şonuň 80 prosenti Berdimuhamedowyň suraty duran. Ikinji saýfasyny öteseň 30 prosenti Kerimgulunyň ili же Serdaryň. Üçünji saýfasyny ötüreseň Kerim eý zat Berdimuhamedow owa drift atdy. Törjüje ötüreseň owa palan ýerde owa at çapdy. Ýene ötüreseň palan ýerde gowy owa oturyp Karoçe blät rebята это не новости это не gazeta это styd i pozor blä. Horjun bar ha Horjun TV blä. Horjun TV blät. I çem gorditsa вот daway вот elementarny sorag. Türkmende nime bilen gorditsa etmeli? Çem gorditsa? Gorditsa kandy bolady aly? Azamçik. Gorditsa diýende kandy bolady çisto türkmençe? Gorditsa, gorditsa. Hä, nimemiz bilen öwüni bilemiz? Nimemiz bar, nime bilen öwüni bile, buýsanmak. Nime bilen buýsany bilemiz? Dawayte, ýazyňlar, oky men. Täze Wi-Fi çykarýalar, ady Arkadag plus. Arkadag minus bilen. Nime bilen garditsa bilemiz? Ýazyňlar. Arkadagymyz bilen. Hmm. Hawa, da, w prinsipe, hawa. Welikde basketbol oýnady bile. Welikde bile nyşan atady. Hawa, drift. Hawa, ştangist bile. At çapyşyk bolsa buýsanatdym Berdimuhamedow minem minse karoçe. At çapyşykda hem ýok bize. At çapyşykda hem ýok. Dünýä tanamady Türkmenistan at çapyşykda. Nerde? Nerde medal aldyk? Görkeziňler maňa. Silny diktator. A diktaturada bize birinji ýerde. Bazar ýok. Dünýäde näme nomer öňe boldy? Mumber, no düşünmedim. Tak. Hudaý Hudaýa şükür asusa asman asuda asmanym uruş bolanok şol näme degenok. Garaňlar. A nime üçin onda sen Türkmenistanda emes şu asuda asmanyň aşagynda däl ha? Näme üçin siz sen Tursiýada? Herro. Ýene şunaka. Ma garaňlar Özbegistanda hem uruş ýok. Gazagystanda hem ýok. Sewerny Koreýada uruş ýok. Ýok uruş. Ýok. No ýaşaýşyna garaňlar. Ýaşaýşyňyza garaňlar. Uruş ýok. Şomy bizleriň buýsanmaly zadymyz? Uruş ýok. Tamam. Okey. Okey. Sewerny Koreýada hem uruş ýok. Şoňa mı buýsanmaly bizler? Maňa karaňlar, buýsanar tek zadymyz ýok. Diktaturada bize birinji ýerde, ine buýsana biljek zadymyz şu. Türkmenistany tanadan dünýäge Gurbanguly Berdimuhamedow. Bütün dünýä kandy tanydy Türkmenistany. Türkmenistan, это где diýende, nerde o, kto, što diýende, pomniš один debil byl dedi. O, s loşadi upal, atda, at çapyşykda ýykyldy. A, evet, prezident что ли вот это, tam milli lider что ли, или же milli, короче, да, короче. Этот что ли, да, он, он türkmenskiý lider, он türkmenskiý prezident, bля. Или же Serdar Berdimuhamedow, lýuboý sýezda baranda elinde telefon, вот tak sidit i çitaýet, bля. Öz sözi bilen aýdyp bilmedi. Вот где мы lidiruýem. Ine bizler nirde lidiruýem. Ili же pandemiýa wagtynda aeroportda Istanbul aeroportunda tok türkmenler ýatdy. Prям birinji etaž bar ha вот это. Ay birinji etaž, ikinji etaž. Şu ýanda uza boýuna türkmenler. Это кто diýende, это türkmeni dediler. A почему они так diýende, почему они так лежат diýende, у них дороги закрыты. Ýollary ýapyk dediler. A olar spokojno öz ýurduna gidip oturandylar ha. Eslem. Men Gyrgyzstanda prosto gelip 2 aý ýaşap görüň süper rahat erkin ýurt. Gyrgyz Kirgiziýa wapşe zor bitdi. O ýanda menýaýt kak perçatki prezidentlary. Pri prezidentlary menýaýt o. Bez problem Kyrgyzstanda. Dostoýny uwaženiý halk. Ýa vam otweçaýu goworýu. Öz sözüni hem aýdadylar. Men neçe men daže şo kyrgyzstanly žurnalistlara men interwýu beri gördüm. Men bilim meni. Tak жить. Вот. Я так не хочу жить. Будем говорить про это o, и исправлять hormatly watandaşlar. Короче, men e, erkin garaýşa geçip hormatly watandaşlar. YouTube efirlerde bolaman. Ova. Bir yana geçip bilesizler. E, giriňler meniň saýfama, zadyma, liçkama i e, YouTube'a giriňler. Erkin garaýşa atady. Erkin garaýyşda men prямой efirde bolaman. Spasibo TikTok'taki pod, e, podpisçiklaryma. Hemmäňize rahmet, то что лайк basdyňyzlar и даже подарка uzatdyňyzlar. Всех благодарю. Erkin garaýyşda garaşaman sizlere. Mundan soň şu ýanda efirlerim bolady. Spasibo hemmäňize. Podpisывайтесь Erkin garaýyşa. Hemmäňize доброго. Görüşinçek. Давайте теперь начнем. Hormatly YouTube podpisçiklarymyz. Так, давайте начнем. У кого какие вопросы? Давайте будем отвечать на ваши вопросы. Sizlere dönelim. Size dönelim hormatly watandaşlar. Так, вот так поставим. Узбекистан и Каракалпакстан. Это давно написано. Bilezden порой maňa кажется, как бы aýrymçylyk bar bara. Şatyr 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 diýip. Hawa. Men öz dilimde alyp baraman bu kanalyma. Чисто ene dilimde, çarjow dilinde. Garama men onaka zatlara, не буду внимание обращать. И буду продолжать öz dilimde. Как мне удобно. Hawa. Düşünen düşüner, düşünmedik. Hawa. Это его проблема. Garaňlar, hazir ine TikTokda efir etdim. Пожалуйста, rezultat görünemi ýokmy? Blin. Вот ana. Bir neçe sagat açdym? Bir sagat 15 minut açdym. 1200 adam izledi. O. I 16 ta almaz atypdylar, 2 ta podarka atypdylar, karoçe. Neçte podpisçik geldi. Udobno, hormatly watandaşlar. TikTok udobny platforma. No, problema bilesizlermi nimede? TikTokda koýan wideolaryňa žaloba edediler. I TikTok blokirowat ededi. Bez nikakih osnovaniý bilesizlermi? TikTok можно купить и легко купить и легко продать. A YouTube mundan soň men bütün usiliýamy YouTube'a edemen. YouTube'da platforma kaçestvennyý. Hawa. Daže suditsa etse bolady. Bilesizlermi? Obžalowat edip bolady lýuboý koýan kontentiňi, lýuboý koýan wideoňy можно obžalowat i obratno yzyna восстановить edip bileseň. A TikTokda onaka funksiýa очень большая problema. Uraşyp oturasaň. W osnovnom nime, nimäni aýdaman men? Halkyň ýagdaýyny, bolup oturan situasiýany, hawa. I adamlaryň eden arzyny TikTokda eden janly ýaýynymy poroý koýaman. Takoý çaýniklar geledi, которые, бля, не знаю, agzym hapalyp oturmaýyn. Çaýniki da, короче. Arkadaga şöhrat diýenler geledi. Arkadaga şöhrat ýagdyrana ene-ataňa şöhrat de. Dostuňa, semýaňa bile şöhrat de. Menem первый raz aç otypman. Menem aldaga dogry düzgün düşünem ýok muňa çesno aýtsam. Так, как его убрать? Вот так, наверное, да? Ýok, iptal. A, bu ýerde это да? Нет. Нет. Вот она. Можно так. Да нет, ребята. O, бля. Funksiýasy köp. Originalyny getireli. Теперь как его убрать? Вот так вот. Так. Kimde kanaka soragy bolsa ýazyp biledi. Hemen дальше буду говорить. Короче. Это что за функция, бля? Paýlaşmam mı? Сейчас, секунду. Ay. Çok ýaýynda paka. Paka ýaýynda. Ýok Çö. Son atasan. Heh. Tamam onda. Şiki şiki baba. Şiki şiki baba. Getir. Özüň pişirdiň. Tamam, daway. Молодец. Ну, пишите комментарий, hormatly watandaşlar. Hormatly podpisçikler. Как-то э, болтать тоже просто попросту тоже не хочется. Давайте что-то напишите. Если, конечно, есть вопросы. Getir. Sag ol. Давайте поговорим çempionat zat olimpiadany. Olimpiada geçirildi, dogrymy? Bizlerden altyta zat gitdi, sportsmen gitdi. Içinde po boksu hiç kim gitmedi. Po boksu hiç kim gitmedi. Но, смотрите, ситуация такая. Boks Çarjowda, men Çarjowly bolansoň, Çarjowda on boks, kikboks on очень распространенный и bütün молодежь po boksu, po kikboksu, göreş, owa. Prosto bara takoý çempionlar bar, çempionlar bolup biljek adamlar bar bara. No, maalesef, maalesef bizlerde garaňlar, kandy işledi. Türkmenistanda sport kak on rabotaýet. Sen srevnovaniýa gitjekmi? Во-первых, oplaçiwaýeş wsё sam. Elementarno. Çarjowdan ili Marydan primerno zbor çempionat Türkmenistana Aşgabatda bolady. Po boksu dälde. Zaraniýe üç aý öňünden podgotowka edediler. Maryda ili Çarjowda ili gde-to da. Wot skažem päs semýadan, no on bara otliçnyý boksýor, otliçnyý sportsmen. Owa i zada gitmeli. Aşgabada gitmeli. Üç aý podgotawliwaýtsa i gitmedi. Počemu? Потому что Mary welaýatynyň Marydan bolsa-da, Mary welaýatynyň owa tam häkiminiň häkimiň ýegeni gidedi. On bez podgotowki, bez niçego, karoçe, ponimaýete. Owa. On ýedit i proigrywaýt. Utulady i kalady, karoçe. Ýer almyn geledi Mary. I daže ýesli aýdaly ýaňky sportsmen gitsin, dostoýny pacan Marydan gitsin da, ili Çarjowdan gitsin, şo srewnowaniýa barsyn. Situasiýa başga hili, on drugoý tswet berýot. Smotrite. Ýene şo sportsmen kanaka problema bilen stalkiwitsa ededi. Po boksu gitdi. Ine Marydan bardy pacan, çykdy. I kazandy däli, po oçkam aldy. Bermediler. Prosto naprosto bara ýaňky maryly ýigide şo zady bermediler. Birinji ýeri bermediler. Prizam Aşgabatda galady i ýaňky ýerem bermediler. Почему? Потому что есть такой негласный zat, то что Aşgabat on должен быть везде lidiruýuşim paýtagt. Teper smotrite. Po boksu göre po boks kikboksdan gidende trenerleriň birinji aýtjak zady bilesiňmi nime? Ýyk. Urup ýyk dedi. Nokaut et dedi. Nokaut etmeseň bermediler po oçkam. Nikogda w жизни не zarabotaýyş da wot wot primerno wot tak ýa wam skažu. Ne dadut prosto. Meselem utuş kazanmady. Ne Lebap, ne Taşauz, ne Mary, ne Balkan. Tuk Aşgabat tutady. Mirowoý çempionatlara gidende, mirowoý çempionatlara gidende opýat takoý že zat. Mirowoý çempionatlara dostoýnylar gitmediler. Çesno, da, wot. Počemu? Потому что kimiň tanyşy, ar bir približonnyý häkimler, wot takiý lýudi gidediler zada, çempionata, olimpiadaga. Düşünesizlermi? Hiç sadaly gelmediler. Oni priwykli, hawa, bu ýerde sudeýstwo bulara beredi. Düşünesizlermi? Hawa, pod podsudit edediler. Hawa, a çempionatda ili же olimpiadada etmediler. Primerno Uzbekistan. On on ýedinji ýerde. Bilesizlermi? Po, po medalyam bilen. Birinji ýerde Amerika. No, Özbegistan on ýedinji ýerde. A bizler her ýyl tam, blýad, 170 79 my, her ýyl 100 neçenjimi ýerde bizler Türkmenistan. A uzbeki molodцы, blýad. Eti bratýa, eti eti naşi sosedi, blin. Hani olar aldylar. Zawiduýu li ýa men? Koneçno men zawiduýu. Wot çesno wot özbek bratlaryma, özbek doganlaryma men zawiduýu. Poçemu blýat u nas takogo netu? He? Hatda bizlerde takoý sportsmenlar bar bara, kotoryý blýat bolşego dostoýny blýat wot oni mogut zarabotat olimpiýskiý medali. No koýbermediler. Sen suka blýat sponsir sponsor ýok. Absolýutno sponsor ýok Türkmenistanda. Nikto ne sponsirowait. Sponsirt etjek bolsaňam tsely problema sozdawat ederler bizlerde. Meselem I Tursunbaýew Taşauzly bizleriň ýegenimiz. Taşauzskiý pacan 14 ýaşly beçe Biri ot Aşgabatda Aşgabada srewnowaniýa barady. Ine sizlere prostoý primer da. Aşgabada srewnowaniýa barady. Awa utul didiler. Da bu osrak urşy bilmedi dep Alladan ýaňkyny ýeňedi. A o hem ýegenler e, ýok ministr. Bir kakoý-to ministriň plemänniýi ekeni, utulan paçan. Aladylar, ýaňky Tursunbaýew birinji ýeri alady. O, posle srewnowaniýa çykadylardan depediler muny. Kätde paçanlar bilen gelip, ýaňky ministriň ýegeni, o, ýanynda şaýkasy do polusmerti urup öldürediler. Depelep öldürediler. I şto? W rezultate beçe Aşgabatda hiç kanaka bolnitsa almydy. Şo ýandan Taşauza getirediler. Şo depilen iç bagry ezilen beçeni Taşauza getirediler. Maşynda awa. Beçe mende wideolary hem bar. Girip görseňizler. I bolnitsada öledi beçe. 14 ýaşynda. Utul dediler. Ýok, utulmady. Dany utdy. Ýaňky birinji ýeri aldy. Amma tsena kakaýa? Ubili patsana. 14 ýaşynda, это detskiý sport, detskiý sport. Понимаете? Это не olimpiada, это не çempionat, это prosto obyçnyý Aşgabatda Türkmenistan çempionaty dälde. Şu ýanda 14 ýaşly beçeni öldürdiler. I rasledidem etmediler. Meselem, do sih por az Güljamalyň bolup oturan situasiýasy imенно Tursunbaýew bilen boldy. Hatda prezidente mamasy, bubasy, enesi ýyglap obraşatsiýa etdiler. Şu zady çözüber bizere dediler Berdimuhamedowlara. Çözdülermi? Ýok. Büneçem daže agtarylan ýok. Prosto delo zakryli. I bilesizlermi nime dediler? Iç bagry ezilip ýatan beçäniň öldi. Ot ot iç bagry ezik görünip duran agzyndan kan gelip oturan ýatypdy çowalanyp dişinden öldi dep Şatlyk Şyhyýewden krysa bitde bar. Awa psewdo blin bloger awa nime diler olara Şaýtan Myrat blet. Men sen suk kystanma. Kystanma sen. Şo şo biriniň ýanyna baryp, tipa kak halasynyň ýanyna baran tek owa interwýu alady. Iç bagry ezilen beçeni dişinden öldi dep aýdadylar. Dişi absez boldy dep aýdadylar. Ýüzünde hiç kanaka hissat ýok. Ýüzünde şiş mor ýok. Iç bagry ezik beçeniň, iç bagry ezik. Ýok, dişinden öldi. U hatynam durup kak by zaswidetelstit ededi. Hawa, bu beçe dişinden öldi. Ponimaýte? Wot Türkmenistanyň wes sporty şunday. A soň kakiýe medali? Nikogda w žizni Türkmenistanda hiç kanaka medal bolmady almydylaram. Nikogda w žizni. Şu hökmät bilen medal ýok türkmen halkyna. Otweçaý. Potamu şto dostoýnylar öňe çykarmydylar. Dostoýnylar olimpiada gitmedi. Dostoýnylar çempion bolmydy. Prosto ýol ýok. Ponimaýte? Elementarno. Alyňlar ine hazir Döwletjany. Döwletjan. ACB-de çempion. Oçin izwestnyý çelowek. Perwoporohodec, kstati, zatda. Şunaka smeşnyý ýedinoborstwada. Türkmen. Teper nerde göterildi? Gde on stal na, na, načel uznavaýemym stavat? Gde? Nerde? Ukrainada. Dogrymy? On tam podnýalsy, şo ýanda tanaly başlady. Dogrymy? Uruş boldy, Türkmenistana geldi. Bolmasa gelmezdi hem o. Ya tak dumаю, da? Это moýo predpoloženie. No! Hökümet gördü muny. Gördü, вот эти propagandisty gördüler. Budem пользоваться. A wybor kakoý u этого pacana? Nikakogo wybora net u nego. Boýnuny burup, owa, aýda oturan, Serdar menä podderžal kak by, da. No, eto ponýatno. Protiv što-to imeýu. Prosto Döwletjan ne prizywaý, men şu ýerde eşidip oturan bolsaňyzlar da, Döwletjan ne prizywaý pacanov, molodych rebýat, načinaýuşih, owa, saňa bolet edip oturan, kto lýubit tebýa, da, kto uwažaýet tebýa, wot eti molodye pacany, ne prizywaý ih, ştob oni etmesinler eto, da, wot to, şto. Hemme zat prezidentiň saýasynda. Hawa, вот это ну, блин, bilmän, как это тебе объяснить, да? Не призывай к этому, не учи этого их, понимаешь? Hawa. Сам тоже не делай, да? Постарайся как-то избегать от этого, да? Острый угол lary, блядь, сука, урезай, я не знаю. Aly, inşallah, oturaman, men рабочий kabinetim mine şu ýeri. Oturaman насчет этого тоже хочу обзор сделать, блин. Просто hemme zat, давай скажем так, да, Allanyň izni bilen bolady, da. Если bizleriň, meniň лично верам şony aýdady, da, Allanyň izni bilen bolady. И Бердымухамедов обычно такой же, как biziňki tak bitta adam. И возвышать его, да, вот, это неправильно. Вот. Türkmen habarlaryny açsaň, блядь, как будто Türkmenistan, блядь, hawa, Berdimuhamedowlar bolman bolsa, hawa, Türkmenistan bolmajak tak bara. Вот такой имидж дают, блин. Şonuň üçin Döwletjan, я тебя очень прошу, не делай этого. Не учи вот таким наших молодых пацанов, да? Arkadaga şöhrat, Allaha şöhrat desinler. Ene-atama şöhrat desinler. Komandama şöhrat desinler. Kim подготавливать eden bolsa, да, вот этих спортсменов. Ладно, спасибо gelenleriňiz üçin, hormatly подписчик ler. Подписываться обязательно. Подписывайтесь, ставьте лайки и mundan soň men обязательно efir edip duraman. Asta ýuwaş TikTok temasyndan çykaman, YouTube temasyna gelemen. Больше şu ýerde тусоваться edemen. Больше контента. Главное sizlerden поддержка. Videolarymy paýlaşsaňyzlar, başga adamlar hem görse, было бы хорошо. Meniň hem öz plan planym bar kellemde. Не то что план, скажем так, да, хочу 100 müňlük kanal açjak Erken Garaýşy. Mundan başga orus orusça meniň bir kanalym bar, alyp baraman. Sahatow kanalym. Hawa, любой videom tekine girseňiz kommentariýada закреплено. Girip подписаться edip bilersiňiz oňa Hawa. Это так себе açyldy. Çünki efir. Это как бы тестово açdym. Inşallah hawa, по-другому bolady bu efirlerim. Nesip bolsa прямой efirlerim. И по-другому сделаю. Nesip bolsa. Будет интересно. Подписывайтесь, ставьте лайки и делитесь. Спасибо gelenleriňiz üçin. Hemmäňize доброго. Благодарю hemmäňize. Спасибо.